İmam Kurtubi sahip bu hadisi rivayet ettir. Şu ayetin ýerinde İmam Kurtubi sahabat diyor. Bilen men amila amalan bir adam bir amalini becerse leysa aleyhi emruna yok şol amalda bizim emrimiz. Şol amalyň özüne Kur'an-ı müjade berendäl, sünnet-i müjade berendäl, icma-i ümmet-i müjade berendäl, kıyat-ı şer'iye müjade berendäl haýşat paraslaryň tapandady. Peygamberimiz etip hu reddun besşul amal merduttur diýip. Şeýetinde bir zat aýdylar. Mana şol ölelenden soň 3 güneden ýas tutmaklyga şeriat ijazat berýär. 3 gün matam tutmak şeriat ijazat berýär. Hadis ijazat berýär. 3 günden soň her cuma gece aýrylyp burulup ölelen yerde otur diýip. Ölelen yerde kança gece cuma gece otur diýip. Yaha mürawwija patagirlikler diýip. Şunun özüne Kur'an-ı müjade beren ýok, fıkha müjade beren ýok. Ne kıyat-ı şer'i ijazat beren hiç gaýsyna bir nazir we misali ýok şun. Şo jähatinden şu wagtda bolsa bar merdimlen gurraklar jahil ilmi dinden bihabar. Her zadyky pikrine geliyor, şu tertipde ijazat enjam berýär. Ne Kur'an'dan sabit, ne sünnetten, ne icmadan, ne kıyasdan. Nurul Envar okuyup ötensin. Nurul Envar'da, tulaba ikram. Nurul Envar'da edilletul näme diýär? Edilley erba'a diýip okuyunsun. Edilley erba'a. 4 delil musulmanda. Edilley erba'a Nurul Envar'ın wallahu alam 2-lenji, 1-lenji, 3-lenji sapkasynda bar eder şu. Edilley erba'a diýdi. Edilley erba'a Kitabullah, sünnet Rasulullah, icma kıyas. Musulmanatın bir amali becersen, şu 4 delilden şuna delil gerek. Kur'an'dan delil gerek, sünnetten delil gerek, icma-i ummattan. Icma-i ummat dene bir zamanın ulamalar ittifak eden musul. Kıyas-ı şer'i, şunu müştehitler İmam Azam sahip yana buzurukvarlar, Allah Teala'nın kelamından, kaysi bir ayetten mengdeş edip kıyas et çıkaran musul. Ya kaysi bir hadis-i mutawatirdan, ya hadis-i meşhurdan, şunu istinbat edip çıkaran bolsun. Oňa kıyas şer'i diýilýär. Şol cemagici we imanyn aýtdýan şunu. Patagirlikler iki mürawwiji şunu imanyn aýtdýan Allah Taala bir gün menden sorar. Ey bendem sana ilim berdim sen şunu näçe düşündirmediň diýer. Şol mesuliyetden gorkup aýtdyn. Şuňa edilley erbaadan bir işaret nasam ýok. Kur'an'dan aşyňa barat. Delalat nasam ýok, işaret nasam ýok, iqtizai nasam ýok. Şuňmy? Ondan soň sünnetten bara, iqtizai nasam ýok, şuňa delalat nasam ýok, işaret nasam ýok. Ondan soň pikir edip görüp Peygamberimiz Allah Taala 1,24,000 eshab berdi. 1,24,000 eshab. Peygamberimiz özleri kança neferleri cenaze okuydular. Ol bilen Gazway Uhud'da haýsunna derslerde işitip etdiňiz. Öz agasy Hazrat Hamza radıyallahu anh şehit boldy. Peygamberimiz her cuma gece aýrylyp buyurylyp Hazrat Hamza'nın üýünde ýas tutup oturupdyr. 4 sanak adamam daşyny ýüşürip her gelene bolsa bir kaýada okuyup berip oň ýüzüne bir garap, oň ýüzüne bir garap oturupdyr diýip bir adam delil tapsyn, beçik zaýyp bir kol tapsyn men aýtdığım gepime ýalan diýip. Hemçin Allah Taala Kur'an'da aýdypdyr: "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Her ana taqiq sizler için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zat-ı giramiyetinde nemune var diýip. Biz namaz okuýarys. Namazda nemune bu Peygamberimiz okuyup görkezdi. Roza tutýas nemune we Peygamberimiz roza tutup görkezdi. Ayet we Kur'an'dan. Namaz barada ayet bar. Emma ertir cemaat, topdan cemaat münafıklara ağır tegen namaz diýip Peygamberimiz marif etdi. Munda bolsa ýok. Şol cemaatga gatnaşýan sopular vardır. Mollumamy gynýan adamam şolar molla hak bermän. Şol najaýyz resimleri şol kakyrşyp ýören adamlar bar. Mollumamy molla hak bermän gynýanam şolar. Ondan soň dogry musulmançylyga şu adamlar tarapdar bolsa, eger bir musulmany ýüregi kuýýar. El meyitu fil qabr kel garik hadis var. Öle kabrda diýip gark bolan adam şekilli bir adam gark bolsa, gark bolup bolan adam elini näme gelse iýler atjak bolar. Şu jähatinden her kimden hyşlaryndan, akarybyndan sowap umyt etmeli, İsa sowap. İsa sowap oldaliki her cuma gece ölelen ýere teklip berip nan yaptırıp çağayna dibi. Ol şulik İsa sowap düşüp aýtýar. Men özleňiz ýan mana medresede okuyan oglanlar bar. Şirakam Zümmistan'da getirip bir 10 tane Kur'an getirip böyle sowabyn ataňa ruhuna bagşlaýan, ruhuna bagşla ölen adam ruhuna bagşla. Ol cuma gecede her gaýt öz gıybatyna. Ol ondan soň ol bir benden hoş etmek üçin barlýar. Her kim etdi palany bark gelmesek bolmaz, görnük gelmesek bolmaz.
Bolor diýip bir adam baran ýa şu. Ondan soň sen ayet okuyjakmyň. Pişini ýerinden işte şol namazlyň üstünde oky. Şol ölen adamı tanıyorsun. Allah Taala şol ruhuna ertip yetiştirir onu. Üýüne barmasaň. Hemmesi bu dünýäwi resimler, zatda subut ýok. Subut şer'i ýok. Şo jatynyň bilen hemmesi bir haýşat paraslaryň tapyp giden zatyda. Haýşatyň ýerinde gezip görseň bolsa, näme bolýardy? Mollaga tanmasa serpaýam bolýar. Akşam barsaň ýerejikden anaýja maksat şübheli palawdyn garnyň doýar. Ondan soň bir 50 rupiýany öňde goýup sana hatym çykdy. Sen üýüňde bolsa zagara estağfirullah. Qur'an näme qiyin oldyna. Soň şo jatynyň şübheli tamyp bir adamlar hak edinmeýär. Her kim şübheli tamyýyndyr hak edinmeýär. Bizlerem Huda maaf etsin bir wagt üçin aýdy bilemiz ýokdur. Ine şeýerde aýdyp goýun. Şuňa kast edin, irade edin, her zatyky bidatdyr, şondan gaçyň. Allah Taala bizlere şu hak ýolda istikamet bersin. Ondan soň bilen Peygamberimiz aýdyk giden o merdim. Peygamber aleyhisselam wafat etjek pillerlerinde aýtdylar ki bir galam depter getiriň men sizlere bitip berip gideýin. Men gidenden soň sizler ýoluňyzy ýitirmersiňiz diýdiler. Soň aýtdylar ki terektu fikum emrayn. Men sizlerin içiňizde iki emir goýdum diýdiler. Sizler madam ki şol iki zada çeňürip otursaňyz ýoluňyzy ýitirmeýärsiňiz. Kitabullah we sünneti. Biz Allah'ın kitabı diýip mağaramyzdaki Kur'an şuna çeňürsen. Biz men sünnetim diýdiler. Peygamber aleyhisselam 23 ýyl Kur'an ýynyň mahalty. Kança adam jinaza okuýdylar. Kança sahabalar özleri baryp defin etdiler. Jimagyjy üýşip sahabalar bilen gyda gıybet takyp oturdular diýip bir adam bir riwayet tapsyn men buna näme jaýda diýse bereýin. Bu zatlar bar hemmesi inadan, düşünmezlikden. Ondan soň aýdyp otursaň bolsa adam insan şu garnyny galjak. Jimagyjy nadyrys diýip aýdy bilen ýok köp mollalar şu garnyny galmaýyn diýip. Garnyny galýasyň soň. Sen evradım çağırmıyordun. 50 rupiyadan hem galıyor, akşam şüpheli nandan hem galıyor. Ondan bir adam sadaka edecektir, İsa'l sevap etmeli öyle. Yine caiz tarikat etmeli. Bir adam var, meyyitinin atasının vefat eden, inesi vefat eden, nefsi ağrıyor. O dünyada şol Allah Teala'nın alında bir afu mağfiret bolsun deyip irade ediyor. Näme etsin? Medresede ders okuyan tulavalara. Sen şüpheli tamam edecek olandan bir mökkü yağın gider, şol cima giyeceksin. Bir mökkü yağ, ikisir bürünç. Emsimizcek bilen medrese getirek git bir mökkü yağ bilen ikisir bürünci. Molla veçiler iyer, hakkına dua edir, ilmide kömek bolur. Anın sevabını inesine, atasına bağışlasın. Ya olmasa 4 sanık bir tulaba qarib tulabay ki ona medresede kitabalarına kitabı yok. Ama şerh vakayeti, hidayeti alta bağışış et ruhuna, atasının ruhuna, enesinin ruhunun sevabını bağışla. Onun sevap ya medrese harcı ver. O İsa'l sevap boluyor. Emma şu wagtda berdim İsa'l sevabın gamrında da mürde biçare kabrda gaýda halatda ýatyr. Gaýda halatda ýatyr, on gamyny ýan adam ýok, garnyň gamy, wagda wag, bajda baj palaw bişirip nanyp, ölüýiniň gamyny ýan adam ýok. Men şunu imanyn aýtýan adam, sıdqan aýtýan. Ölüýiniň gamyny ýan öle paýda deger ýany işet. Ondan soň her kim öz ağasyna gıybet takyp oturýarlar. Hemmesi narava zatlar. Turabay kirim ýadyňyzda bolsun. Allah Taala bizleri zahirastan Allah Taala özü zahirastan çıkarmasın, inhirap ettirmesin diye dua edin. Allah Taala şu doğru ýoly öz kitabyna düşünmek, fahim maqul tariqada fahim ferasat bizlere bersin Allah'ın özü düşünmek dilen. Şu jätinden merdim bara, şeytanım bar, ahiri bir gurrun. 100 dina edilenden deyiptir, bir bidat bolasa hoş bolýar deyiptir şeytan. Bir bende 100 zina edenden biçik bidat edase hoş bolýar. Hadise bir adam zina etse ölmedinden ol tövbe etdi. Ey Allah, men bilmepdirin, epsus etdiň. Ömrüm harlapdyryn. Sakkalyna ak düşende bilýär. Ayak ağrysy ağry berse bilýär. Ölüm ýastygyna ýatandana bilýär ki eden günahlarına pişman bolup ağlıyor. Bir insan günahını sevap çatlayasa bidat ki şirkten son günah ol. Allah Taala el-yevme ekmeltu lekum dinakum deyip Allah Taala özü fermayiş verdi Kur'an'da. Dinin mükemmel boldy diýip Peygamberimiz. Özüm Arafat meydanında, Haccatul Veda'da 124.000 sahaba ýanynda we şu bilen ilan boldy ki din mükemmel eken. Indi diniň üstüne özüň goşmalam daken kemeltmelam daleken. Her zadyky bidatdyr, narava resimlerdir, diniň üstüne goşulan zatçylyk.
İnsan gollen Allah Taala bizlere gawy surat beripdir, tulaway kiram. Eger magnaýyň depesinden 2 tane göz bolasa näre gammy? Bet şekil boltym bolmamy? Bizler Allah Taala 2 tane anaýja göz berdi. Saçyň eteginden 2 tane göz goýsaň şerden. Bet şekil bolmaýok. Allah Taala bizleriň peýgamberimize bir dini berdi, şeriat berdi, kamil din bu. Muň özüňe öz tarapyňdan din gurşap, dinde ýok zatlar gurşap, najaýyz resimler gurşap, muny köpeltmelde, bet şekil etmelde. Munsun kemeltmelem derki Allah Taala'nın goýan tarykynyň oňa ilhat diýilýär. Azap etmeklige bidat diýilýär. Şoň üçin Allah Taala ki efe hukmul jahiliyeti yebgun. Ayabet zamany jahiliyetin hukmyn talep etýärlermi? Ve men ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Kim ýagşyrak? Hiç kim ýagşy Allah Taala'dan hukm ýüzünden liqaumin yuqinun. Bir kowmniki yaqin etýär Allahu Resulüň.